Молодец. Ай, молодец. Ой, достал уже, прыгаешь тут. Äý, ýüze depmek ýog-a. Ýuwaşrak dep ýöne. Äý, şu gezeg-ä degmeli.